Essalawmaleýkum hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdym-saz söýüjiler we diňleýjiler. Bu gün Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda ullan toý toýlanýar. Bu gün biziň milli buýsanjymyz bolan türkmen halysynyň baýramy Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda döwlet derejesinde ullan toýlanylýar. Ine, Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimiziň bu günki sanam türkmen halysynyň Dutarymyzy, gyjagymyzy, türkmen halysyny dünýä tanadan, milliliklerimize sarpa, hormat goýýan Gahryman Arkadagymyzy, şeýle-de ähli zenanlarymyzy, uýalarymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýas. Goý, mähriban zenanlarymyzyň daraklarynyň kakuwlary batly bolsun! Hemişe ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda-da ýurdumyzda toýlar toýlar ulaşsyn! Ana, şol toýlarda-da bagşy-sazandalarymyzyň owadan aýdymlary, sazlary toýlarymyzyň bezegi bolsun diýip tüýs ýüregimizden arzuwlaýas. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen hem mähriban tomaşaçylar her hepdäň ýekşenbe güni siz bilen bizi gaýybana ýaýlym arkaly didarlaşdyrýan Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimiziň baýramçylyk sanyna başlaýas. Elbetde gepleşigimiziň bu günki sanynda-da teletomaşaçylarymyz üçin, aýdym-saz söýüjilerimiz, diňleýjilerimiz üçin janly sesde owadan aýdymlar, sazlar ýetiriler. Şonuň üçin Türkmen owazyndan Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimizden daşlaşmaly däl. Elbetde, Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimiziň bu möwsümi Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bile döredilen Türkmen owazy teleýaýlymynyň, şeýle-de eziz Arkadagymyzyň ak patasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähinde ýerleşýän Aşgabat medeni-dynç alyş merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Umuman, bu gün biz ýurdumyzda tanalýan Diňleýjilerimiziň söýgüsini gazanan meşhur aýdymçylarymyzyň birini gepleşigimize öz sazandarlar topary bilen çagyrdyk. Gepleşigiň dowamynda owadan aýdymlar diňleýjilere ýetiriler. Sizden gelen gyzykly soraglary biz myhman aýdymçymyza ýetireris. Umuman, diýjek bolýanym gepleşigiň dowamynda diňleýjilerimize, teletomaşaçylarymyza owadan aýdymlar, şeýle-de gyzykly söhbetler garaşýar. Şonuň üçin başga ýaýlyma geçmezden Türkmen owazynda Owazlar sazlaşanda atly gepleşigimize tomaşa ediň.